Dik tepeleri dırmışmak için başta yavaş yürümek gerektir. Yürümek iki aralığın arasında gidip gelmek değildir. Yürümek dörtcül bir harekettir. Benim için yürümek dine bir hareket değildir. Yürümek ruhumuzu rahatlatyan bir harekettir. Yürümeğin hakkını vermek için, ondan keyif almak için yalnız yürümek gerektir. İki kişi olup ya da toparlayın yürüyen ya da bunun dine at yürümek olur. Yürümeğe yalnız çıkmalıdır. Sebebi yürüyen wagtymyz azatlyk, hukmany suratda gerekdir. Sebebi keyfinize göre durup bilmelisiniz. Dowam edip bilmelisiniz. İsleyen yoluňyzda gidip bilmelisiniz. Sebebi ritmiňizi özüňiz tanymak başarmalysyňyz. Tebigatyň içinde yalnız başyňyzda yürümek, tebigatyň içine çümük gitmeňize sebäp bolar. Ol ýerdäki hemmedat bize salam berer, biziň bilen gürleşir. Agaçlar, güller, yollaryň reňki bizden hormat isler. Yalnız ýören wagtymyz hiç yalnız däldir. Uzak wagtda yalnız ýöresin, belli bir wagtdan soň iki kişi bolarys. Diýmek isleýän zadym yalnız hem bolsak, bedenimiz bilen ruhumyzyň arasynda bir gurrundaşlyk bardyr. Yalnız ýören wagtymyz hiç yalnız däldir. Agaçlar, güller, kuşlar, hemmeti biz bilendir. Biziň budaş töweremizde ajaýyp tebigat bir çaýnakdyr. Bizim bedenimiz bolsa, onun içinde gaynayan sudur.